Men bagymda näme işleýän? Men aşyk. Aşyk? Men adym aşyk. Aşyk. Üýt goşuk adym bar eken. Aşyk. Aşyk, sen telefonuňa jaň gelýär. Aşyk, sen telefonuňa jaň gelýär. Orta asyrlarda telefon näme işlesin? Oho, men süýji düşüm bozup taň bilen jaň edýän dostum. Dinleýän dostum. Dünkü beren aýdymyň dinledim. Sagynam işläp goýandyr. Başlygy işe gelmäkä tesin ýa-da eli. Düşündüm. Bolle bir aýam bärde, bir aýam işde diýip pikir edäý. Bolýa garaşýan. Aşykmaýam. Salamu aleykum. Waleykümselam. Aşyk salypmy? Hawa, gowmy ýaxşymy? Yaman ýerläp tüňle keyfinemi? Gatyr ýeläýdimmi? Onta başlygam gelen owa. Bäh. Türküş. Türküş. Aşyk. Oho, geldiňmi? Sen açynyň o beýle ýergeler tüňe etmedim meni. Owa geldim. Beren aýdymyň gaýta dinledim. Çyndanam? Hawa, gün ýaz bermeli. Ýör onda. Ýör. Nurmurat, birazcık sesini kataldan. Yine avada siyahatçılıklı olağına da geldik talipler. Türkmen halkının milli lideri, Gahryman arka dağımızın taýsız tagallatı bilen, bu gurulun behiçdiýer ekologiya taýdan arassa. Görýänizmi? Nähili owadan ýer? Bir tebigatyň gözelligini, adam eli bilen döredilen binalaryň suratyny çekmeli. Ýagsam ýağby urady. Moýlum. Ýags ýaganda tebigatyň renklerimi üýtgeýär. Dogry aýdýar. Tebigatyň renkleri üýtgeýär. Rahman mol. Aman. Taliplerin hemmetinin pasportunu jemläp kabulhana tapşyryp öýüň açarlary alıştyray. Bolýam oğlum. Talipler. Hiç tadyňyzy galdyraýma, zatlaryňyzy akjam bol. Bolýam oğlum. Kiňň dowamyna gyzykly. Gelden oturaýyn. Oturun. Oturaýyn. Sen tur sen. Garly. Näme garly kakasoň aşdygy ýep bermedi. Bolýa. Otur. Oýun edýän, otur. Toporuň hemmesi jemmi?
Neme? Ola 25, 15. Yankı 9 olan 25 olan. Hava 92 yarım götürüm garlı kaka yerine iş geldi. Şeyle mi? Hava. Men sana hemmesini cemlediydim. Neme garlı kaka esas urut keşmez gel lan. Ha, şeyle mi geldi mi? Sana tarmolluyum bilen işleşet golün iş taparı bilen avada gittim. Havada. Siz hakta koy hasiyetnamalar ver. Ay go hasiyet. Ya oturun. Sen tur. Garly. O neme garlı kaka son yine de ağaç tufu yapıyorum. Ha, bolya. Oturuver. Oyun ettim. Başlayalım. Demek kinosun otunna ilkinci işiniz de. Hava. Tuvalöme değil filmi, tede iş, şaatlık soğukun bile başlayacak da. Hava. Kutlu olsun. Kutlu oldun be sen. Otursana sen. Sen tur. Ay Tor. men yani. Oyun ediyen, otur. Onu tayyar bolsak, garpam kolcuqi saylayalım. Burada surat kesin fikri juda mühimdir. Son netice inim sana bağlı. Düşnüklü mü? Hananla sen tur. Garly. Ne o? Oyun etkenler ötkeniniz may? Tur diyene oyun etkenler ötkeniniz may? O garpam kolcak kıydı. Gözleme gidelim ha. Ne mi herler ver oyun et duranlar ötkenin. Yorum. Nerede bular? Yerine de aliyene de. Nuna ne diyeceğin ne? Şekeri dillerinden, sütle şekeri dillerinden. Bugün kinetin açaylı, saat bilen sirden geçeyli. Salam baş. Salam baş. Salam. Oğum yağdaylarına. Başlık. Aydıma hinglenyen kim? Bol aydıma hinglenyen kim dip sorayan senden? Teknik işgar bas. Teknik işgar? O aşk. Desini men yanıma gelsin. Bor aşk. Alo, başlan. Ne içince toğda bolýaňyz? Yok, intek belli değil. Salam. Bizde salgısı var mı ka? Salam. Häzir bärini görüşdüreýin. Yok, edil şu wagta yok ýaly. Bolýa. Aha, bolýa. Men jaňa derdim size. Bolýa aýdaryn. Salam. Näme hyzmat? Näme hyzmat? Biz avada din jalmana geldik. Uy, döredüzülük saparına geldik. Şowlu bolsun. Şowhunna yüreğimiz ägysmaz. Sağ olun. Sizin öň yüz tutmaňyz bardymy? Hawa. Ine pasportlanmaz. Han göreýin. İki otağa yerleşäýin onna. Otaq size näçe wagtlyk gerek? 10 meşgullyk bolar.
Mümkün mü başlyk? Gel. Ha, merkezimizin bilbili. Gel ani. Men sorapdyňyz başlyk. Hawa. Ýaňy logda gelýärken bir aýdym eşitdim. Şol awaz biziň edaramda da ýanlanyp dur. Radioda da. Radioda aksen sezindimi? Ha, yok başlyk. Şugun ilkinji gedek hinglenşim. İlkinji gedek? Hawa başlyk. Tuoleme. Gatowe. Salam emin agdalar. Salam. Gowmya daýlaňyz. Näme kär bilen meşgul bolýaňyz? Men Michael Ýewadyň Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi. Näme hünärden bilim alýaňyz? Vokal. Hawa. Çalaja bir hinglenip berjegim. Başarnyny ýerine ýetip bereýin. Türkmen halasy, Türkmen halasy. Senin Garly. Otur sen, otursana. Otur bir yerde kim rejissör? Ay dıştağına hili. Bolya, sağ ol. Ne hili? Başkalarım göreyli. Bir de telefon belgini koyup gidin gözümüz habarlaşar. Bolya, sağ ol. Hani koşu koyadı itti mi? Ine bacağı şahit koş. Koşudun nün gali? Hananla. İyicecik. Ya Bolya gel oturayım. Geçer yerine geçer. Bolya. Azıcık gödü kulağı sıvaydı aynı şey. Bir yerde kim rejissör? Ne rejissör? Garly rejissör. Geç otur. Bolya mı? Birazcık başka şarap gözümü getiriyen. Garly kime men diye? Kime? Yaşlım yattı diye. Edilminne. Hovo. Sen yaşlığın da. Yöne indi sen garmama da. Hovo. Ne mi? Doğru değil mi? Doğru değil mi? Film koşu edip verecek bıçıgayım. Hawa. Ayday. Sari we Sarıwul samanyň saýasynda sarsan semredip 8888 soma satdy. Ha? Be, tuwele. Näme? Ýalňytmaş dämmi? Oşuk da. Bolanok bu da. Be. Bolya, Sari we Sarıwul jogaby garaşay. Aydım alayıktır senin akvalın, benim hende bağlaresın kakan gıyır. Salamu aleyküm. Asyk, gel hani gel. Aleykümselam, Asyk gel. Asyk gelenin oğulaydı. Ben seni göreyim deyip verdim. Näme hyzmat? Bir kasan sıramız köýregrek ýan ya, şonu görüp bereýsem. Ay bir kasan näle? 3-4 san niýsene? Ha, bolya, onda men guralym alyp geleýin. Asyk, durho, näme gurallary? Ay, bu çıralar bezereýin näme? Ýok, başlyk sen näme üçin urat tutay? Aýdym aýtdy, uratdy. Aýdym aýtdy uradan bolsa, aýdym aýt turganyş geçdi.
Şu günden söylekten aydım aydam. Aşık şu günden söylek aydımçı. Aydımçı? Hawa aydımçı. Be, tuguleme. Gelen okuyun varlak göreli. Hani yör onda. Häzirçe bolly. Bollu mu hemmedi? Bolly. Bol. Bolly. Merdan bir ne de bol ya diýmedin de. Garly kaka yine başka gün geçirayeli. Yine bir gerek geçirayeli ya da. Täzeýil filmni yetiştirmeli wagt ýok. Ay boronna yine bir gün Cemlen şaýer bolýarmy? Şey däliňle. Hawa bollanna bugünlükçe ýöräliň. Sag bolun, çyralary öçüräýin. Ýöräliň. Salam, bağışlan. Siz gödüňiz çyşykdan giýjak alňyz. Irak gelmerkeni. Garly göreýeli. Göreli garly kaka. Hawa. Boronna ýakyn çyrany. Öýüňizi tanıştyraýyn. Meň adym Aýşat. Taýýarlyk görkerliňizmi? Hawa. Andan da bir görelim. Seni sorap bakyan sağ bilen soly. Madama mehridin sevgiden doly. Mehriban yüzlerini soyan. Edilmeň ýaşlygymda. Näetdir ay? Ýadyma düşýärmi? Ýaş wagtymda bar gyýdylaň arasynda ýoldan garpamyk mendim. Özüm sayladyň. Hawa bilýän, ýöne şonu her ýyl ýatlatýan da. 30 ýyl geçdi şondan bäri. Merdan näme diýär? Merdan? Bol ya Halipa. Onna hemmäňize sag bolun. Yüzleri aşıklısı, kalbimın ol eyyesi. Anımda, elmada, yanlan ya bebel sesi. Gözlerim gözümde, yüreğimde adın var. Sen bilen kim bu elem, sen sevmana bu dünyada, sen sevmana bu dünyada.
Alyas yılgır. Yüzün az kökorkallar. Ana. Haninni kaptal vakıp yılgır. Bollu. Onna näme? Bir gar pamuk goljak kıydın eşikli meselese. Ba, şo nähili boldu? Mesele bu mu? Baripçik tiyatrdan alayım. Yo, tiyatrdan bolmaz. Gar pamuk goljak kıydın eşiklerinin hemmesi täzece olmalı. Täze olmalı bolsa, tikinçilik oyundan barwalaýaly. He, anamynyň başka maslahat. He, doğru mu? Gel. Mümkün gel. Ine, geldin mi? Hava. Şu hatı var ha. Hava. Gar pamuk goljak kıydın iş yerine yollamalı. Bolya. Başlıklarının ruhsatını almalı. Aha. Bolya mı? Bolya. Häzir men wara. Delle Kanada'ky ýazgymy da almak itjek, bolya. Soğlu oldun garlı kaka. Onna ýöreber. Bolya. Garlı kaka şunu. Hadi. Ana. Şunu çıkarıp ul oldu öýüňe de koýayım bolya garlı kaka. Baranna. Ana. Züleyha, şu duruşun bolya mı? Hava biraz şeyler aktarım. Aha, böyle. Züleyha can. Sen dağ tikinçilik oyun var ha. Hey, qoğucak izak yok mu gayt? Vah, kenne olin aşığın yağdayın ödüňüz bilýäňi de. Vah, onu yüngüm doğru. Hava on söýgü sömüt göşük. O desanlarda hıyal dünyası var o çağa. Adam it göşükde. Aşık diýsem her kim aşık diýip geň görýärler. Geň görýänler. Häzir sen oturdu, hani arkaňca çay goýun. Menem başda bir hilegrek gördüm. Ýöne kakaz bilen wadalaşypdyk da barýan. Kakazy, sagaman geldinmi? Ha, geldim özüme. Uy, han oğlun gelmedimi? Ol biraz evlenecek diýdi. He, bolýa. Tamdyrdan kızgınçak çörek getirdim. Şuna oňorupsyň kakazy. Neme? Jigiň wepaň elini Züleyha geldi. Ha, şeyle mi? Owa. Salam. Gurgun musunuz? Öý şerler, çağalar hemmet gurgun mudur? Wepajanam sagaman işlep bermi? Bolýa, oturuverin. Sen näme ýöne oturýarsyň? Goýunyny arkaýyn içibersene. Ýat ýere geleni ýallagy gaýnagan öýdür de. Kän işdime ýöne şu müşterilerime häzir gelýän ýykaýtdym. Şeýlemi? Şoň üçin men gideýin garaşyp oturanlarlar. Ha, şu müşteriler mar diýýäňde ýoksa ama goýberesime gelen o. Hawa, şoda ýöreýin men. Şeýde. Bolýa da hanım. Bolýa, tag oturun. Sagaman bar. Agý Züleyha, ýekece ýurtjyňyz bardyr. Nesibetenden üýşipçik öýürşe görýüm. Men ýene de bir gedek tarna kak görür. Bolýa. O adam tedaýdan arkaýyn bolar. Şeýde wer, gaýrat ede wer. Tayyar mı? Hava. Arkayın bol. Özün şu arkayın uyuver. Geldin mi Atacan? Assalamu alaikum garlı kaka. Aleykümselam. Assalamu alaikum. Garlı kaka. Hava. Sının may. Sının. Meni kino düşürecek mi? Seni kino düşürecek. Ay ne ettin ay garlı kaka? Şey ettim ay. Garlı kaka. Ha. Men kisilikten ardığım kino düşmek. Ana oluştu. Öyle delleksidi varacak. Hava. Bir daha dayına. Ay. Bir uryan yeri üzgüden de o. Otur sen ha. Otur. Onunla näme? Hani kamera çıra tayyar mı? Tayyar. Aşık men, kadr 5, dubl bar. Başladık. Otur. Skino tuspolança da sarda qarasayım qarı qaqı. Otur sen ha. Sen olmasan bolma da. Häzir ne deyip bolsa seni ay ýalçyk edip goýber. Qarı qaqı. Ata. Ho. We have bağışlan. Toluğun yanına ho. Birinci gedek kino düşen. Ho. Gatı degen yen. Ho. Ondan ne edip toluğun bayın ben. Otur arkay. Otur. Häzir. Häzir. Ne mi? Yaran okmuy. Açık. Hava eten okmuy. Hova. Aç diyere ho. Aç. Agapin aç diyere abi. Oho atam boğdun ha onu. Bağışla. Net bollu mu? Men yaran okum kan koydum da ho. Bolya. Adın ne mi? Adat. Adat.
Aydany, saçyňy nädip deňläýin? Ay bir tavla veriyordun. Ha özümse tavla berýär. Dogry maýdaýynmy? Şu saç taňa oturanok. Ha. Gel näme lisene. Seň saçyňy dik iki böleli. İki böleli? Şey diýip çykkan. Açýan. Şey diýip doňdurýan. Maňly bolşuň dolurjak bolýan goňmy? Ay yok muny gelsmedi abi. Ya baranok. Maňa da baranok. Sebäbi seň saçyň jügütdäller. Sen röň saç alyp gördüňmi? Ey alıp gördüm, alıp gördüm. Ey yaman köp burluyan sen, kal kaka. Bol isine sen bol saltıra. O da malamın bar ödüm murkyan olmayan Yekeceden bir söz yeni şolun Malık geldi ya abi, kal kaka. Otur Malum olu näme, tats olu näme tapadı başın. Otur geplemede. Bolya. Ey kal kaka, şunu ayırayın. Ayırayın şunu. İna. Taptım. İna. Ahir taptım. Hiç çağaşna vereşun. Häzir şun bilen men dik maňlaýyndan menlege girýänlerin ýemmedim. Ata. Onama telpek geymelettin o. Gülüm gitme menden uzaklara, yalnızlıkta sensiz kalarım men. Seni sevip düştüm dudaklara, hicranlarda yanarım men. Aşığın dostunu aşık eden kimke? Aşığın dostunu aşık edenlerin kimligini sen tanağın ok. O arada sana son gurrun veririm. Men ädiňe düşümde gördüm. İydi yok. Onda senki düşümde bir belbel gördüm. Ürküp gelmiş gülzarından Haýsy bagyň bilbilidir. Haýsy bakjanyň narından. Şu güller menem şulaýdym hiňlenýän dost. Şeýle mi? Bu işi täze başladyňmy dost? Hawa. Tugolemy. Bu kim? Aýyň bölegi. Aýyň bölegi? Ve surat keşiň gözü bilen tarif edäýseň diýdirýän. Merdan, dogrusy mene bir haýyş bilen geldim dost. Sırdaş olmadyk dostum, dost olmaz diýipdirler. Yine nakıla başladın o. Şeyle de sen sözün men üçin nakıl, aşık. Merdan, 3 gözek adım dogry aýtsaň, 4-njide adım gysgaldy aýtjaň dost. Harpyňyzdan 2-ni hot goýsaň, adım aşyk bolýar. Başta değişmä salyp soň endi öwürläpdir da dostum. Yoksa da öňden bäri soraýyp bördüm sana. Näme aşyk goýdular adyňa? Ejem bilen kakam talip wagtlary kitapxana gatnaýan ekenler. Her gün kitapxana barýan wagtlar hem okumak üçin ýet tutýan kitaplarym şol bir kitap bolup gabat gelipdir. Mysal üçin kakam kitapxanaça Zöhre Tahir destan tap bermek haýyş etse, edil şol kitaby ejeme misle bildiripdir. Ya bolmasa indiki edek ejem şahsene marip destan tap bermek üçin ýet tutsa, kakamyň hem isle bildiren kitaby şol bir kitap bolup çykypdyr. Tötälikden bir näçede gaýtalanan bu ýagdaý kitapxana üçin hem geň alyrdyr. Ay garat kakam bilen ejemiň tanışlygy kitapxananyň okulga zalyndan başlanypdyr. Ay howa. Men adymyň baglanşygy täsin ho. Kakam bilen ejem durmuş gurallaryny oglumyz bolsa adyny aşyk takar, ýylymyz bolsa magşuk takar diýip wada edipdirler. Gara dost şeýle. Ay näme? Şo döwrüň internet sevgisi. Şey diýsene, bolýa bagyşly dost, aşyk.
Salam başlyk. Salam. Gelinim salama. Hey, başlyk. Size hat gelipdir. Şeýle mi? Hawa. Bolya getiren. Bolya. Hey. Oyun. Yıllık. Bana yıllık gerek. Yıllık. Ne? Gelen yıllık bolsun. Tamam. Şu yaşlığımı yaptan çıkar. Ne? Bolya. Başla beni. Ben seni görmedim kellem. Daşı degen yari. Katı. Bu. Katı. Ne? Sana yastıgan beri. Oldu mu ne? Tamam. Ben barardım. Ben pamuk yalacak ellerimden şeydi. Niye mi diyen Holker? Tuttum da. Vay göre. Vay Holker. Dur. Başlık selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Kovmaya dayılamaz. Ne mi yatıyorsun o? Geliyor mu zaman? Ben bütün edarım tanınıp gidiyen. Sen de mi yatıyorsun? Ya tamam başlık. Uzak kıyıca kovar olsun çekelim. Tüneler. O işgaller geldi oğlum arkayın oğlum. Şu atlar irkilayıptır ne? Kar olsun kovacaklar aşık. Hallama. Başlık. Yankı diyen hatım Türkmen film birleşiğinden gelipdir. Tavuğunum. Nereden niye? Hani? Türkmen film birleşiği. Doğrudanım. Ayşat. Ayşat! Ho! Şoğlu vurdun. Sen kino alacak olayalım. Doğrudanım mı? He. İne? Ödüm baş keşiflemi yerdi ya. Tendilik. Sen ay, yüzversin gidenin maşlık ayten. Kim maşlık? Sen maşlık ne, ben maşlık. Başla. Ayşat, doğrudanım Oğuzhan adına Türkmen film birleşiğinden Garpam'ın keşfinde öğretmeli diyeler adam. O ne ettim ay başlık hani? Garpam'ın keşfi doğrudanım. Garpam diye. Benim yanım olayda korkup oturuyordum. Senin başka işin yok idi yani. Hangi işin var? İşim dinle başlık mı? Dinle nasıl var kayıttan mı? Kaydı verin. Ha o kayıt. Ayşat. Başlık. Benim ayet baba edelim mi? Gençken ayet baba. Hani eylem. Neydi ya? Ayet baba. Bari işin var mı? Bir. Ayşat gel otur ol hani. Ayşat. Bolya arkayın ol. Korku kuatır. Al. Ödüm orar. İne, Türkmen film birleşiğinden sana Garpam'ın keşfinde öğretmeliyip yürüytü hat yollaptırlar. Yeri karşı değilsin ha? Yok başlık. Men çağılıktanım arzumdu filme düşmek. Bolya, doğru. Onu... Bir de mi karşı değil? Sağ olun başlık. Üstünü var mı diyen? Sağ olun. Dost, men derdim ağır. Ağıray versin. Ne bol aytda? Bar belan körüg şol düştü. Düş? Hawa düş. Şol günkü düş görmedik bolsam... Belki. Näme belki? Sana azar vermedim dost. Sen üçün canım urban. Sağ ol dost. Onu gayrat et. Men näme etmeli? Şol suraty çekmeli. Kimin? Düşümde gören gydymyň. Suratla mitdämelde iş hayır? Men şeýda eden gydy. Her gün düşümde gören umit bilen ýatjan. Eýdi? Eýdi ýok, boldy. Be. Sen aşık bolupsyň. Hawa dost, men aşyk boldum. Sen şo düşü göreniniň ýatmazdynyň şahyny marip desana okana dersin. Okudum. Onu sen şo ýatmazdynyň şo kitap täzeden oku, belki şo nem düşüňde görersiň.
Ay, ne ettin ay? Munan ordun. Geren surat bolsun. Sağ ol dost. Ne gelin. Gelin. Ne şu tayda dur. Gelin. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Sizin yanınızda Türkmen filminden geldim. Türkmen filminden. Yo. Türkmen filminden geldim. Sen koca geyinir üveliğin. Sen sol kino senaristör sen ötken ha? Menem alayda gayrati dağı, menem artist olasım gel ya. Şeyle vur özüm marav, değişme dayt yanım men. Bir boş vatın Türkmen filmi aylanay bolýarmy? Men hemişe boş. Yo, düşünmedim. Ne bedin baş reşdiyormu başlamaz. Sen ne mi? Yok. Geçen de böyle başladık ağlamadım ay seni. Ağam salamu aleyküm, kovum yağdaylar. Menem kino alayda ha, menem artist olasım gel ya. Menem özüm marav. Şeyle mi? Kovu değişme dayt bilýän. Hani? Bir hafta oldu şey dur diye. Ha. Yeni birim şey otur diye. Oturan turup yanka yer veriptira. Geçim oturayım deyip dur öyle yanka dik duranam. Yok men indikide düşmelip dira. Ha. Ay düşmelem oldum oturayım deyip dira. Men ingoğutu gidivereyim ne bolmasa. Can diye huwa ha baba. Zehinova. Ha zehinova. Şulardan bir yerde görýärdim ay. Gelin hawa, omy ýagdaýlaryňy. Sag salamatmy? Wa aleykümselam. Yaman ýüzüň tanşlaýdy. Han biraz gör. Ay. Garka gider. Bir yerde görýärdim ay. Aydım çoğlun şu aydım. Şeyle vur oğudun aydımlar. O sizin oğudun. Sizin ne kula? Ayday o aydım bir aydım. Ayday. Bolur. He. Şeyledir o. Görýänsiňiz meni. Türkmen oğudu. Türkmen oğudu. Şeyle vur oğudun. Şikirlaydımlar. O dinler görün. Menem alay gayrat etdi. Bolya. Bar ýeriňe baray. Ha, maňa ýeriňe baray diýdim. Men gitýän. Ay, lan şeýtmeli. Ha, wızır et vallahi. Aýtmasan aýdym şey. Hawa. Taşyndan hem kömekçi. Hawa, dogrusy. Studioda sesem ýazýan, saadam ýazýan. Taşyndan bärde kömekçi. Hawa. Sen var işten gidämen, hawa sen işten gidäsen buradara näme işler? Mümkünmü? Gelin ýigitler. Elbetde mümkin. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Omy ýagdaýlaryňy. İşler oğul. Gelin hani geçin. Geç aymaşlyk. Täzil filmin düşürýäsisene. Hawa. Bize näme kömek? Neme şu eğer mümkün olsa neme Aýdyberiň diňle. Sizin ýanyňyza gelmemizin esasy sebebi aýtda garkaka. He, täzil filmimiň jemleýici wakasyny şu sizin edaraňyzyň sahnasyna düşüräýsek diýip. Eger elbetde gollasaňyz. Elbetde gollarys. Hawa. Ýöne men bir şertim bar. Biziň edaramyzda bir oglan bar. Şoň zekini açyp görkezmek isleýän. Belki filmingizde ullanarsyňyz. Bor. Okman. Ulanar. Eger mümkin bolsa. Mümkin. Onda men häzir çağıraýyn ony. Çağırın. Ýanky olana däldir ol. Eger aşyk çağırın. Bar filmine işi aýdýa. Bolýa. Yankam zehinli oğlan. Zehinli oğlan. Zehinli Hawa. Onda näme? İşiň dogruny bolsun. Üstünni gardy edýän. Sağ olun. Gel. Mümkinmi baş? Yo, men öňüm köp bardım. O saýlamadylar diýmän näme? Neme de garl kaka. Halipaň ýanyna näme diýjegimi bilmän. Alzıraýdym da diýýärdi. Aýdynam aýtmaly keliňde halipalar köprek dinläp öwrenip gelýänmi? Öwrendim garl kaka, dinledim. Öwrendiňmi? Öwrendim. Hani öwrenen bolsaň geç. Bärik geçäýinmi? Geçäý. Amrik geç, amrik. Şeylemi? Otur. Seygim galy bu gize, gaýgym galy bu gize, hanasyndan çırpanyp duýgym galy bu gize, galy hoş günlerim
Gözü yaşlı gül küller, tol saçın tolkunup, ağamallı bıydı. Hay berekella, berekella, inem mınin ol ya. Halipan seni yönelüve teklif etmenler, henginem boğduyam. Aydımın ovazam süycinim, hava. Sağ ol garın kaka. Berekella, berekella. Otur inim, otur. İnim, biz şu alt vara, tədeyil bayramçılık vara da film alpıyor. Sen şoğa vara, gol söy vaydım tayinap bilermin. Hova garın kaka, tayarlarım. Berekella, inemonin ol ya, inim. On sonra vara, sen bir maltumul pravin sözlerine aydımlar aytyan mı? Hova garın kaka, govaryanım, aydanım. Berekella inim, berekella. Gel. Mümkün mü? Mümkün, gel. Gar kaka, gar pamuk geliptir da. Gelsin çağır. Ha? Çağır gelsin niyen? Neme, garın kaka, halipam jana diye, bir mın alsam olur mu? Gurloş inim, gurloş. Gelsin çağır diyene. Ay, geliversin. Gel aşkım, gel. Salam. Salam, gurun musunuz? Geç otur. Geç otur. Men Züleyha ile gurloştum. Şoň häzir tikinçilik oyuna varım. Size şu tayda garpamın eşini tikip bererler. Ondan galan zatlar son maslahat eder. Bolýarmy? Bolýar. Onunla ýöreberim. Salaman varım. Bolýar, sağ olun. İnim, sen bana yine bir kov aydım aytıp bersene. Bir dat edin mi? Bar hov, iyisin bile bolluydu ben. Bolýar. Men aydım dinleyecek şu an. Ana şu davadan eken hatan. Hakiki peşimiz ýaly bolupdyr. Ey, vay ana. Vay. Öde şu teýlegekde bolmalydy. Aha. Siz bar verin benim häzir barýan. Bar verin siz. Ýok şuraka paýň apyny. Gatawadan apdyr. Şu hani. Ha, bolýar. Siz işle berin arkaýyna. Alo, dinleýän. Salam ence. Salam aşyk. Gowmuň gelejegim. Gowy Hudaýa şükür. Gowmedin. Gow menim Hudaýa şükür. Gelnece SMS geldi bolýan. Jaňa tipsiň. O ağaň toýa diýip beren pamagyna haçan dikinmel kaminni men. Wah, gelnece jan sen garaşyň ýaly şu toýa menim garaşýan bolýan. Welin näme? Ýene duşamokda. Wah, şu düşüňde gören gaýdan men bir gede görüp bilen bolsam. Wah, şu dynata gelýän gaýdan içinden özüm taýlap berjek ataňa. Sağ ol gelnece golda berýänim üçin. Men gödöwne tutýan gaýlanmyň arasynda belki şu düşüňde gören gaýlan gabat geler. Salam Züleyha. Salam, gowmy taňa? Bir de gelenler. Aşk men taňa ödüm jaňat. Ine de bizim garpamamız. Salam. Salam. Men sana bollum aşık, bollum divana. Söymesen de söydim aygız, söydim ay belek. Ay belek dip yazdım o.
Ya da ol aragatması telefonunun sonuna bir fikirlerden başladı. Aparat abonenti için Ay böylük nereden kelleme gellay? Merdan? Merdan? Düşümdäki kız? Men üçin bir täzeliňe bar edýän. Bilmedim. Be. Kimi versek bolar kaşa tayık. Be. Niye hili ollar? Annenim gel verik. Oh, Nire var ya? Gar kaka. Şu kim yadı şu yadı? Ne muttur? Mına seret. Bu tane seret. Mane. Hiç. Ana, o kokimin adamı. Gar kaka yadı mane. Ne? Ya man go wolptur. Go wolptur diyecek kollum. Go wolptur deyip. Bey, pikirim möllüğay. Ata anırda. Ata Anırda. Ecevayam berdi. Anırda oğlum berdi. Oğlum Senem berdi. Näme ho men gaytalak gelýär. Yo men masala soraýan. Maktagatyň näme deýin men sen? Kömek etjek kolumda. Kömek etjek bolsaň inem. Häzir sen wara, ine şu dukanyna boljak ýalgymy. Şu dukana gitýäm. Şonu alma. Ekelmeller ho bar ýanga şo taýda wara. Şo sahnany görýän. Turot alstyr. Turotunam gelip maňa görkezýär. Bolly 4 ýaş sancak bir kömekçi mererdiň daýanma, ha? Görk gaýtmak üçin kömekçi näme gerek o? On sen özün kömekçi verilen o. Bar git derro. Gittim onu. Gitti ho. Öyle gidecek. Gidecek bolsam. Be, ne hilay var? Talipleň hemmet otoglaryndan çykandyra. O malum olar ýa-da bir ýylda garaşyp durlar. O diň zanlygy berip. O malum. Onda bir salmy işlerin. Bolam ol, mümkin bolsa şu açar kabulxana beräýin, otog täminler ýaly. Eglenmezek bol. Bolam ol. Salam, näme hyzmat? Salam. Näme men açar goýajaktym bolin, düňkü açar beren gyz ýok ekenne. Ol gyz Aşgabatda. Aşgabatda? Ol bir aýky tomuz tejribeçiligini geçirdi. Häzir. Salam. Hawa, geliber. Sag bolun. Düýnemiň soňky nowatçylygy. Sağ olun. Ay oğlan. Bolmasa Gülşad'ın telefon belgisini bereyim size. Telefon belgisi bereyim. Sizin diyen familyanı tapılmakta şu an başlık. Hova başlık. Bir-birden görüp oturna şu an diyenlemedi. Hova gözleyen başlık. Telefon belgisini bereyim de. Yok, görüştürenlemin içinden tapmadım. Ne mi? Telefon belgisini bereyim. 65, 14, 20, 38. Sağ olun. Başlık sizin diyeniniz Muradova değerli Miryadova olaymasın? Taptım, var iken başlık. Salam. SMS yazsam mana dogy. Özüm kän gürlegen näl. Şahyrda şeýle sözler bara. Men saňa söýgüými aýdaýyn nädip, günler geçip barýa ömrümden gädip.
Gerçek Nadar Aman Nadar'ın goşgysyndan. Hawa dogry. Men bu şahir gowar wakayan. Menem çağalıkdan okayan. Çağalıktan oynamağa çıktılar. Çıktılar hedillik qar yağıya deyip. Şatlandılar, oynadılar, büktüler. Asmandan zemine nur yağıya deyip. Ananayda men şolardan şeýle bir ýadadım da. Aýlap dekmet çekken. Öňe her gidek şofırdaýdy ýalar. Bularam berdik. Hawa gowy. Gaýdylar, mene tejribämi lewap siýahatçylyk edarasynda geçdim. Bu işeýle mi? O yer diýsen owadan şeýle bir täsin. O ýere biz siýahatçylar bilen Köytanaga da gezmäge gitdik. Ýoksa da menem beherden tejribäm geçemde köp atanam gördüm. O yerler şeýle bir owadan eken. Hawagylar, o ýerde ýerasty köl bolup, o ýylyň ähli paslyna şo bir ýyllyk deň derejede saklaýan eken. Hakykatdanam o yer şeýle bir owadan, malaýym, gülşat. Hagylar. Sen nämedim ýa? Sen näde geçdiň tejribäni? Men tejribämi owarly tolkunlaň mekanyna geçdim gaýlar. O yer nere gaýdy? Way gaýlar şonu bilen dokmy? Ol awada. Ýoksa da biz nizama geçýärler. Ýürüň gidelim. Gidel çaltyra. Ha, salamu aleykum. Ağam qowmy, näli? Zasal qowmy, näme gerek salyň ağam? Näme gerek? Näme hyzmat? Bizim marketimizde näme gerek? Ağam. Bir minut, gerek ma. Näme diýen? Yo ağam, näme diýen? Aljakladymmy? Näme ağam, näme ol? Barasy mı ýa-da? Ha? Barasy mı? Barlagy häzir. Näme ağam? Bizim başsymyzmy? Ýerini oturum. Haýır. Hazır qap. Berdaza gera o. Wagtynda geldiň, azrap durdum aşu. Salamu aleykum. Wa aleykum. O Merdancan bey. Näme oğudu? Otçup sağır sokturun oğluna. Otçup ya. Ne buraya? Otçup dip dursun gayo. Bolyasun ya zat näme gerek? Ay Merdancan bilen berde mi? Bizim marketimiz hoca market. Hoca market. Ayırdan başlığım kakamı diyor. Başlığı da kakamı diyorlar berde. Oğlum dikişkin oğlunu kanı. Yaman oğlunu kanı. Duray ne mi diyorsun? Ne mi oluyor? O demiyor. Canım oğlun kalmadığın ne mi o? Ne mi oluyor? Aha. Başlık ne mi? Barrası bir. Barrası yelttir bizim market. Barrası. Salamu aleykum. Tanıdın değil mi? Ne barrası? Näme o? Sen ýörenler barraç köpüledi ber. Näme öňe gaýdanmy? Koğunay başçysyny. Ay, jan geldi. Guruşunok, diňe surat alyp ber barrasyny gadynda men. Barlaýsy däl, men näme? Gar kakan işäri. Telpek. Ha, çal telpek mi? Ha, çal. Gowmýa daýlan. Gowmýa daýlan. Ha, tuğulmy. Dukan ödüňi daşdyňmy? Ay hawa. Yaman gowy dukan eken tuğulmy. İçiniň işärleri sümeýät dur, gitmeşleri. Ay basta. Ay, man eýremegini mene şumluk diýer. Tawulmas. Näme? İçiniň haritlara sümeýät diýär bolmalarmy? Näme? İçiniň haritlara sümeýät diýärmi? Näme diýip dursun? Näme diýen? Näme başga näme diýen haritden meň diýär diýip näme bolýar? Yok. Yaňy ödüňi aýtdyňyz da mal eýetine meň demese diýip bol. Diýden baş. Diýsen kal. Näme sen aýny? Öýüňe de bar bir okuýan. Ondan gany haka bilen bolýarmy? Hawa. Erbet satdyň, moame. Sen erbet satdyň ok. Ýöne gowuz adam diýen ok da sen. Başyk diýdimi? Gitmez. Arkan ýöreber. Bar gitdi. Hoğur çıkarsan. Hoğur denme. Tagaman mar. Urmayma. Yakın var. Katın orada.
Böyle. Aytmal zatlaňa bir bilýärmi doly? Qeýlar salam. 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 Qeýlar siz maňa aýdaýyn. Adam ýalňyş bilýändir. Bilýändirler. Ol bir ýalňyşlyk bolmasa, bagyşlap bolýandyr. Bagyşlap bolýar. Aýdym ekinlenip aýdymda qydyň adyny SMS edipdirin. Ay bölek diýip. Bagyşlap bolýar. Hawa bagyşlap bolýar. Menem şonu diýenmi? Şonu joraňdaýdaýyn da. Kime? Saňa? Aýoglan, sen aklyndan adaşypsyň öýdän. Berekella. Şu asman düzet. Ine talipler. Bugünkü temamızın adı ovazlı tolkulların mekanı olan avada. Geldin mi? Geldim oğlum. Yine bir işlerinizde zihniniz okuyunuz bilen. Bu siyahatçılık zorluğunun gözörlüğünü, ondan yine ovazlı tolkulların gözörlüğünü umuman alanda özünüzde olan bar zihniniz sindirmeli. Rahman. Hava malum. Neyme çekeceğini fikirlendin mi? Gözörlük simfoniyasını. Berekella. Qow pikir. Şoğul bolsun. Sağ ol malum. Hani? Nerede? Ne mi diyorsun hem? Pul nerede diyen o? Pul. Badır var, badır. Hem de badır. Hem de badır var, gülü ali. Pa ulla. Düşünüyor musun şu ne mi? Pul pul. Pa ulla. 3 harf çık. Hava. Şu olmalı mı? Ha şu 3 harf. Ha pul mu ya? Karnasından toy ediyor basıkları. Yani öydekine gelip onu bir koyurdum da. Ölmede gerek oldu. Alayın da katıdan var ha. Şu aylığımdan alıp kalamazsın. Aylığım değil mi o? Sen ders aylık bergin mi ama? Bilen şunu. Ay sen şıkarsla götür üyüne gideydin o. Sen iş oldun ama. İyice gelenik mi yani? Ay basıklara yönü kova adamla basık sen var ha. Şu kendine zeminen ağdı bir yasız bördün. O da attan emmez kesik diyele basık kavul. Sen men adam gerçeğinden bir dalanyan bilen şunu. Men kakalmıyorsa men derdi okun tutuyor. Men berde yattık arasında yok benim öğütmenim. Aynen sen yeşiller. Bolya basık bolya. İşte ver o. İşte ver. O işe kaytalım o. Bolya basık bolya. Gar kaka. Şuda men geçendeki diyenim. Şömer şol. Ha olay. Şunu men barlaş diytene. Bolya. Hey! Yüreğimi yardın ayağım. Ne hemen yüreği? Ne hemen yüreği? Yüreğin nerede? Kulağın nerede? Kulağımı yardın vurdu ya. Ağam siz nereye geliyorsunuz? Biliyorsunuz mu oldunuz? Siz hoşça markette durdunuz. Siz kimle öpleşeceğiniz biliyorsunuz şu an? Sen kimle öpleşeceğini biliyor musun?
Kim bilen öpüşen? Men barlaqçı. Siz hakiki barlaqçı. Barlaqçı men. Näme men de mokun barlaqça. Aa, men diýeňiz. Men size garaşyp gördüm. Men sizin gelçeňizi anlaýatdym. Men başyma daýdan barlaqçı gelir diýdim. Neme başym ýerine? Eskademy? Yo, arkayın bol. Ödüm gider, tapyan. Bor. Boldy, gal kaka. Assalamualaikum. Almayım, bu bedelen. Hoşu vakıta hoş geldin. Neme üçün boş geldin. Neme diýsen alıp bolýan rağım, neme gerek? Aýtdyr, neme gerek? Be. Inim. Han sen täleden gelsen inim. Şu bolsun ýaly. Edilýän kelin. Edilýän ýaly. Han täleden gel. Assalamualaikum. Almayım, mam jaýam mi şepim gamar. Hoşu markete hoş geldin. Neme üçün boş geldin? Albiram, neme diýsen halmat bar. Ay tuveleme. Ay sonku döwür bara. Hoca meňbeşler köpelýär. Näme min ýörüýti okuwam kanaýa? Ýok, hocam, bärakdyn, maňa has agyrakdyn. Şeýlemi? Ay şu internet açsaňam, ýöne hani bäk gel bolup dura ho. Ay, tüýşi diýsen şunu alyp bolýar. Tuveleme inim, tawar. Ýaman gowstuş, diňe hocam akdy. Ay, hawlam, çaň hawlum. Ay sen artist olsun. Ay näme diýseňem özü üýt köşklay. Men gulagymy şuňap gelýär. Men many durun edýän ýadly bolar. Oho, ovadoş, salamu aleyküm. Waleyküm. Ovadoş, ay tuveleme. Ay hoca sen eýgertmeýän ay. Ey sen mara. Ey sen gitdiňse ýaşar ýa-mı? Gitdiňse ýaşar. Tamam, bir kitara gaýtdy şonu. Ol hoca, ay tuveleme wara, bir ýaşlykda karduulaňa ýetipsiň ha. Aýtdym ben, şo wagt bilýänmi? Hawa. Ey ýa wara, gelýär ol hoca market diýip ýazgyken ol wara. Malak. Yo, hoca malak diýem, hoca market diýär. Ýaşlymy ýadyma düşüp gitdi. Ay näme arzuwuň wara ho sen? Dukan açmak, başlyk bolmak arzuwuň da ho. Ay tuveleme hoca arzuwuňa ýetipdiň. Gitdikem duýadym da men. Şeýlemi? Yeterlerim. Arzuw etdi, yetip bilýär da. Arzuw ýaşamaly. Hakyky. Salamu aleyküm. Aleyküm. Ha, inim kimmi? Tanadın mı? Açık bir gidemizden erken. Kerselden cevap veriver altta. Ha. Koy karga yine spekülasyon neydim? Ya düzelir. Düzelmek küçük yer neydim o? Hava gidecek yeri yok. Hoca, biz varaş, tədeyil bayramçılığına bir değişme sahnalcak olup geldik. On sonra sen marketine geldik golün. Ay bu adını kim oylap taptı kanay? Ay tuveleme. Ay cana sen. Eýgetmeýän ho, eýgetme. Nädi? Ay olyar pikir ýerden gelip durdy maňa. Şeýlemi? Ay tuveleme. Näme diýsin? Değişme sahnalcak diýdiň maňa. Hanonda bir çay öýdünýdi. Ondan maslahat edip berýär. İş başı damak diýär. Ýör. Rahman, bir işine kän ihlas sindirdim. Öňki işime görä kän zähmet çekdim. Min bir sebäbi bar ýaly. Hawa. Menki dogry gerek. Dogry ýönesi bolmaz. Yüreğine din sal. Yüreğin sana dogry ýol görkezýär. Şular ýaly işlen kän bolsun. Sag ol molim. İkimiz şol bir kitaplar okaýar. Şol bir filmler görýär. Hawa, belki on sebäbi ikimizin bir günne bir aýda doglanmazdandyr. Hawa, ikimizem ýol bar. Ýöne häs etmede beýle däl, ýuwaş. Onu görüşmesek nädip bilýän? Biz hatda telefonna gurlaşýan göremdi aga. Savarly oldura wara şat bolar. Şun karavul sulumam sagamany soğudam. Sıralar sen nürkidin. Salam. Oh. Garpamumuz gelipdir.
arsamını görüptür. Autucuğum, ayazmağı ne öyle oluptur? Meňdedin mi? Yok, men demedim. Men demedin? Men demedin mi? Yok. Sen bolya olar ayttın mı? Yok, aytmadım ha. Onu hem şunu aytmadın, aytma la. Men sen yerine olan oldum, aydardım. Şuňal iştesin ma diye yanımdan koymazdım seni men. Olan ayaz babası bara. Olan ne näme? Hökman ayaz baba olmak diýeli. Hal tötür yani o ya gorkok watyr bol vermeler de. Innaydarın. Aytdym bolyamy? Bolya. Hökman. Bolya. Oldum şolara ayt. Men iştesim gerek bolsa aydymam aytyp bilýärdi. Gerek bolsa goşkum bokap bilýärdi. Men sen üçin goşko koyan, okuma näme? Men ýüregimde goşkular. Koy, men Hökman aydarnynny. Aytdym. Tanzediýa zat diýip aytdym bolýamy? Bolya. Ayt bolýamy? Ayday ayday. Hökman ayday. İştesim ma diýip ayday gayrat edey. Alo Muhammed. Kol öleşýärmi? Bolya geliber onu. Kar kaka. Näme keypin oklaýamyn? Ata, çeňek galypdyr. Hay garly kaka. Hay oň üçinden keypin gaçyrmadan o. Indi bal tutmak aň tatlaşdy. Çeňek gerekken. Çeňek gerekken? Ýok, herden şuňa. Näil gerekken? Hana var ya. Hey. Sen, hawa sen. Sen näle o, gitse sen näle. Kaptanna guly sen. Näme sen edýäň o ýüzüme? Ýaman köp bilýän o sen. Geçeňe degen tezip çykaran näle ol bolýar. Aýyna gymurtly, hawa sen. Kaptan da kırmalı, sağcığa da malı, çıktaşına. Olma. O bulan sağcam mı abi? O geçen kadar kalk verdim ya ne Şeyle mi? Ay, onu başları bulara bir şey ver diyor onu. Ona bir şey verin de çıkıverin bol ya mı? Ana oğlum. Gör ana. Ana Muhammed'en var ya. Muhammed. Ne derler? Geldin mi? Aleykümselam. Kovma geldin mi? Kovmadım. Onu gelin olsun hayretten başlalı. Başlalı. Hemme de tayin mi? Ha? Hediye de hemme de tayin mi? Kar kaka şu kadar kim de tayar. Şeyle mi? Tayar. Başlayar. Onu siz bari verin haydır ben iyiden yetken. Böyle. Yor Muhammed. Yor. Alo. Salam. Deme size koğulun bal hareket edip bolyamy. Ne uğra dayın da. Uzak gece karıştım gülüm derya boyuna. Neme bol bilmedim danım attı gelmedim. Uzak gece karıştım gülüm derya boyuna. Neme bol bilmedim danım attı gelmedim. Gözüme dar etme, öz yarını unutma. Yolla haber çorandan gince hanım dar etme. Örüvelim o yönlü,
geçtim yine koçan gün kalbim dolu ümitton qarap dursun uzaktan sen daşarı çıkmadın uzak gece qarıştım gülüm derya boyuna nemi bullu bilmedim damım attı gelmedim uzak gece qarıştım gülüm derya boyuna nemi bullu bilmedim damım attı gelmedim uzak gece qarıştım gülüm derya boyuna nemi bullu bilmedim damım attı gelmedim uzak gece qarıştım derya boyuna nemi bullu bilmedim qarıştım da gelmedim Ay berekella berekella. Al çıktık. Al çıktım ay. Ona. Gıylar, müşteri ünitleri biz üçün en kımmatlı dartlar. Şu edeni işinizi tünnälap çegedim. Şu zynattan zynatlı ol gitmeler gıylar. Düşündünüz mü? Şunu yadınızdan çıkarman gıylar. Böyle mi? Kıracırlan sor. Salam. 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 Arman. Var balon. Kovumsun öka. Koy. Bireye gelendir. Ha, gelin. Ha oğlum. Indi şu kar pamın geçin görayfek. Ha, tayyar. Gıylar, kömek edeyim. Görün de görün. Gelin. Yür. Alo. Aşık. Derrav işerme gel. Şu toy pamağımga yetirmeli. Qarashan. Mervedim de. Hani ur bäriňe? Gelişipdirmi? Tur rotalayın da bur. Yılgın hayda. Gül yali, kemi yok. Ne ahil valle? Gatuğu, gül yali. Köp sağ olun. İşiniz üstünü vardı o diye. Nesip boza yakınına sizin hemmeğinizi tevil yazgıda çağırıyar. Olyam gıylar barın hemmeğiniz karaş yaptı. Ne deyip borsa barar? Tağıman işte. Biz onu gidivereli. İyiyem. Ay hava gördük gül yali. Başka da gerekli köynekler vardır suratlarını alın. Giydirip var belki denep. Doğrusu o köynekliğinin gatuğudan eken. Hava. Adamsın surat alasam olur mu? Al kayın. Surat alayın. Alıver. Hovluk mancık alıverin. Ay tügülü munga dağı terada gatuğudan eken. Ağır kamaudur hana. Hol kadar. Bala mı odan eken? O köynekliğini malsam oluyor mu? Hava alıver arkayın. O köynekliğini dağı terada. Ece vay getireyden berdin gaytma yarım. Ana oğlum. Züleyha alıştırdık. Allah'ın. Ay birden oğudun. Havalım. Biz onu yöreli. Uyu çay kofi içme. Çay içme. Çay mı? Hava çay içme ondan giderdiniz de. Gök çay içelim kara çay. Bak şlan. Arka kaçak hadi alayın da şunu. Böyle alın. Hov arka. Hava görüştürdük. Gül yali hemme dağıt. Derrav. Bolya. Bolya gıydam alıp baryan nedir? Kız sana ölmenin garı kaka. Baryan, bolya. Neyme diye? Garı kaka derrav gelin diye. Barım malı. Vay. Züleyha çaya da yürüyün tüpürün gelir. Köp sağ olun. Bolya. Sen şu duşuna çek olyan mı? Uy, yadımdan çıkıp dura. Çıkar ayağımda. Getir. Ne var ne? Karışa niye ne olurken?
aşık. Tena oňardym. Uy, näme boldy? Şo toýpamak dikinäjekdim de. Ay, bolýala. Nesibeli gün vardır da. Merdan, saat aljyrama düşünmeýän zatdan özüm düşündürür. Ertir nesip edenden täzeil filminiň soňky wakasyny alýas. Ha? Näme? Görmeseň eşden okmay? Ha. Ertir irden nesip bolsa täzeil filminiň jemleýiji wakasyny alýas. Hawa alýas, ertir. Eşitdiň? Eşitdim. Merdan, Ayaz baba bilen Garpamyň eşigi sen jogapkärçiligidedir. On soň. O aşygyň aýdymam taýynra. Ha? Näme o? Maňlaýynda oturup aýtmasam eşden okmay. Aşygyň aýdymy taýynra. Taýynmy? Hawa, taýyn. Onam ýanyň bilen alarsyň. Hawa, alýas, ertir. On soň ertir irden kameralar, aparatorlar, ışıklandırıcı enzamlar hemmesi tayin bolsun. Eşitdiňmi? Hawa. Halipa mümkinmi? Ayt. Ertirirden gelen mehmanlar için sinler yani binaň merkezine surat servisini urnasak näil olur? Ana! Yaman olur şon şeýsen. Men aýtjakdym ha onu. Ha. Gatwa olur. On soňamdan atarmy oğlumdan sorak görüm. Belki ýene täze eserleri vardır. Ha? Bolýa. Baham ka täze eserleri. Bar. Badiýa täze eserlerden atarmy oğlum. Eşitýänmi sen? Eşitýän. Sen men diýänmi? Eşitýänmi? Eşitýän. Şunyň bilen eşitýänmi? Eşitdik durýar. Onda menem şuň diýän zadyny eşitýän. Bä. Ene şu kitap boyunca biz dürlü janrları işleýär. Mümkin molim. Gelin molim. Oturun talipler. Salam talipler. Salam molim. Ünsert dinleň. Ertir saat 1-den 10-na Oğuzhan adyna Türkmen film birleşigine täze filminiň jemleýiji bölümi ýazgy edilýär. Egerde istek bildirýäniňiz bar bolsa, bayramçylyk libasyna gatnaşyp bilersiňiz. Kim istek bildirýän bolsa, ýaşyr guramasynyň ýanyna baryp, atlaryňyzy ýazarmaňyzy haýyş edýär. Hükman molim. Bolýasa oğlum. Nhaşuňky temamy talipler şulardan barat. Eger düşünmeýän zadyňyz bar bolsa, sorak berip bilersiňiz. Gış faslynda da owadan renkler bara. Hawa, ýöne men güýdi has gowurýan. Menem. Oho! Salam aleykum. Ýürüm ýardyň ey. O özüňiz aýtdyňyz da ýürek ýarlana, gulak ýarlýar diýip. Ho, gulak ýarlýar diýdini? Özüňize oýunmar edin de bara. Siz keyfine märik. Gar kaka ýokmy? Ay hali puratdylar. Aýda çakşym burada. Yo men aýtdym onu, bu ýok gar kaka ýok. Ýürüýdi, hoca markadyň adyndan bir toýňyzy täze nuktaýyny geldi. Hoca markadyň adyndan täze nuktap geldiňmi? Olma edelim. Ay bolum sana. Ay polyanem, kutol. Polya täze nuktap geldi. Onu bilen şu ataklan bedar täze taýyn bir otyr. Satym deňçe paýlasyn. Ay, ýona bala. Ha. Şu büyük okuyunu körün lan. Daltın ha? Kaldın. Dätdiň hereketini? Dätdi. Geç onda geç. Berekella.
Erweden bolmanlar. Üni biraz renkini açıqraq etmeli kenin. Dana termolima şeyle çekmeyen maslahat verdi. Dana termolim diýen bolsa doğrudur. Halifa da. Aşık. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Tanış bol dostum Aşık. Bu da Rahman. Çeperçilik Akademiyada bil okapdyk. Tugalama. Aşık. Hemen şu edarada teknik işgär olup işliyor. Hemen şu ilkinci gerek sahnada aydımaydı. Nesip bolsa. Üstünlük kemran ol. Sağ olun. Gülşat. Salam. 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 Sen işin nähil boldy? Tayyar etjek köpçan edýän öde intega tayyar der. Tayyar der. Tanımadı mı? Salam, siz nerede? Men şoğuna tele geldim. Kavurhana var ya. Onunla men kim bilen yazıştım kan? Be. Bu olup bölen dağıtları. Şu arçanam govcal bolýarmy? Nerden? Hani ayaz baba bile gar pamuk birde. Garly kakı. SMS yazdım. Bol derrew taň et. Biz başlamala. Soň maňa jogabyny aýt derrew bolýarmy? Bolýar. Hani siz näme dursuňuz inni? Şol düşümdäki gyzýalmy ýol? Merdan. Yadyňdam dost. Ustahana baramda düşümde bir belbil gördüm aýdypdym. Hawa ýadymda. A bu gezek bolsa tapdym öz ýarym sen aýdaýmaly boldy. O näme üçin beýle? Ol düşümde gören suratdaky arzuňdaky şol gyza. Men häzir gelýän. Nerden? Hanol ayaz baba bile gar pamuk nerede? Garly kakı. Şu davaramız gar pamuksuz geçiremesek. O nähil gar pamuksuz geçirjek? Ho ýa ayaz baba gellik berde diýdi ýa berde diýdi. Geldi erkin eşikde geldi. O nähil erkin eşikde geldi. Ay siz bol ýeriňizde barsaňyz la baryň agryk. Aýoglan. Sen aklyndan adaşypsyň öýdän. Ay sen näme seredip dursun? Ay ana gelipdirler ha. Ay. Haýlym sene moňor ýa ay ha. Gatodan öpsün. Salam ayaz baba. Salam gapa. Salam nereden? Qowmy? Ýaxşy. Gar pamuk. Ha, ol Gülşat, men ekistayım Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň talebi. Näme boldy? Şeýlemi? Hawa. Men oňa sen diýip börnüm. Sen çeken suratyň
Men otogumda galypdy. Özüne eltip görkezäýsem kam. Eýway. Näli bollay? Hawa da şeýle bolly. Bu suratda garpamyň özü. Men saňa ananma. Aşk bolan aşk dostum. Menem saňa ananma. Tanış bol. Garpamyň ady Aýşat. Oduran gyzyň ady Gülşat. Garpamyň ekiz taýy. Salam. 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 Bu menden saňa sowgat. Kimsen? Aşygym geldi, makşugum. Geldim mi? Geldim. Şekeri dillerinden, sizle şekeri dillerinden ayrı. Bugün kinetin açaylı, saat bilen sirden geçeyli ayrı. Senin şansı bir içeyli, eğer gelse kollarından, eğer gelse kollarından ayrı. Şirin şeker ballarından, şirin şeker ballarından ayrı. Uslamayınca billerinden, uslamayınca billerinden ayrı. Gizleri koylayamayım, min gariptin padişayım ayrı. Niyetlerse Hudayım, uslamayınca billerinden, uslamayınca billerinden ayrı. Benim Ay ne ettin ay be? Salam. Salam. He, gurgun mu toğun? Kovum yaldaylanat. Gelen yeriniz bol ya. Bir gar pamuk bilen ayad baban eşir. Gogortur. Stephen süpünü düşüptür. Ho, ay sana. Hava, gogortur. Hava, şöyle mi? Hava. Hava. Ekiz bular, ekiz. Ha, bular ekiz ha. Ne işleyen? Konserde taýarlanan garqaqı. Be, şu konserde taýarlansın ha? Hawa.
Oho. Men sana konserde asıl renkli pencek giyip Bar Garl kaka. Var mı? O ädir giyecek. Olanla giydiririm. Kameralar tayyar mı? Kameralar tayyar mı? Tayyar olmalı. Näme tayyar olmalı? Ho, tayyar mı diye? Tayyar mı? Yok, tayyar mı ka diyen meni? Ya rivasızı kop dura o. Şolun hemme tayyar. Size karşı oturuyorlar. Menim, tayyar menim. Assalamu aleykümler. Qowmyar daylanız. Sen kim? Men. Indi bu kim? Qarawul. Hava näme için geldin? Hanul boş vaktiniz geley diýdiňiz da. Kim dedi? Ine şu diýdi. Diýdiňa? Sen boş mu? Sen boş mu? Men mi? Näme mazeret ýa? Duraw men boş neme? Men işten boş wagtym maňa geley diýdiňa sen. Hanul men ol biziň usta geldiňi da. Degişme aýdyp berdim. Öýde gurla. Ay men aýarmaşam. Hanul Abdully degişme. Gurun verdim ha. Nedil edip gullunuz. Ay ýatmaçan ok. Şonda öýden okuýy wady zekin ýok diýdi. Hawa he. Hawa. Ey, sakla otur. Düş. Geç eyle. Selamun aleyküm. Aleyküm. Film alyan öyle ha? Hawa. Bu kim? Men. Kim mi? Sen kim? Men Qarawul. O mebel dükkanı Qarawulu. Aydan size. Kim aytdı? Alay bu istirbadi. Aytlarym gar kaka. Maňa aýtdyňmy? Men zatdan habarym ýok. Maňa hiç mi sataydan o? Kim aýtdy o? Dursana ho, dur. Geldiňizmi kiňiz? Hawa. Siz kino düşmäge geldiňizmi? Hawa. Hani geçin arçan yanına. Geç arçan yanına. Geçin arçan yanına. Düşürecek mi? Hava düşürecek. Siz tayyar mı düşmäge? Ne etmeli? Siz var ha, şu arçanı Qarawullamaly. Ha? Düş başladık mı şu an? Siz şu an düşüp durdunuz da. Kamera yok. Töwerüňiz dursun o kamera. Tasarruf düşüp durma. Düşüp başla. Başla verin. Hareket bol. Başlaya durdunuz şu an. Düşündük. Durma, hayp berekella. Yatık kalayma. Düşüverin. Düşüp durdu. Kıymallah. Katı olur. Men sana Gülşat mı diýip berdim? Salam, näme hyzmat? Düň kaçar beren gydy ýok emme. Bolmasa Gülşadyň telefon belgisini beräýin size. Telefon belgisi o gydy başa gaýlygyna öz telefon belgisini beren bolmaly. Näme? Telefon belgisini beräň. SMS-iň üstünden adama şeýle öwrenşip bolaýsyny. Belki bolmalysan şeýledir. Belki biz täzeden tanışarsyk. Salam, men Rahman. Gönlü merkeze seredip gaptallak oturanadan torgunman doyuğunu çıkarıp gönlü Görsene, qarı diyene. Edilmeyin yaşlığımda. Be, yılla şey diýende, yılla. 30 yıl verseydik gelýän. Goýaýyny soğururum, goýaý. Goýjak der. Ata, köp gürleýär. Başla daýyny başlajak bolsaň. Oho, men o halife diýen bolup görmän özüm halife bolmar ötýän. Garpamy sen maňa aýt. Rejissor bolmak üçin ilki näme gerek? Üns gerek. Aýyl baba, näme gerek? Öwes gerek. Bileýmen zat bilmeýän urduňyzda. Onda näme gerek? İlki bilen telpek gerek. Telpek. Sen ki telpek del. Hany? Bagana telpek gerek. Ata, näme gerek, näme ýeten o? Telpek gerek. Sılı yeten o. Ýatyryp besleýän. Tut ýüzüne soň. Depedinden tut. Tut da tut çok bolsaň çyraňy. Ýakin wagtlarda kim maňa näme soňup berse, maňa näme telpek soňup berýär. Rejissor bolaysyň. Käse gerek gel. Başlaýar.
Aşık men, dubl 1, kadr 5. Başlandı. Täze ýyl gowşursun, ýary baltymyz menzesin, apbakça gara. Bir-birege diňe ýagşy sözlensin, erwetlikler atla düşmesin ýada. Mehribanlar, siz üçin ýörüýte aşyk aýdym aýdýa. Aljırama. Sen başararsyň inim. Men saňa ynanýan. Başlajak bolsaň, nähil bollaýby? Näçe taýynlyk gördük. Aljırama lal berdi. Sana gışayını teze yalan qavarını mayıl etti sigemeni aşık bollum gören badima teze yalı teze ardım edeli doşursun teze ardıma bidi teze yıl bugün teze yıl doşsun yar yarını yesin ardularını yar yarına yesin arzularına. Yesin arzularına teze yıl bugün teze yıl doşsun yar yarına yesin arzularına. Tuvalemiz, toylamız köp bolsun. Köp bolsun. Berekella. Teze yılımızdan kutlu olsun. Çaralar öştü orayın yadığı değil ne ödyen? Yalay, öyle bollu diyense işler verirler. Anam ödeli. Obo. Tadin film ötüşer. Soru oldu. Avri verdim. Hava. Kutlu olsun dedi. Sizinkilerin kutlu olsun.